Cahillik derdi urdi, satsym yatamok. Öýlenmesem göwnüm, mudar tapanok. Güzel gyzlar gözüňimden gidenok. Aklyň bolsa atam öýlenir meni. Güzel gyzlar gözüňimden gidenok. Aklyň bolsa atam öýlendir meni. Birine kaýky diýdiň, birine küýki. Prostoy pazar etdi bu yalan söýgi. Prostoy sersa kellede gaýgy. Aklyň bolsa atam öýlendir meni. Prostoy sersa kellede gaýgy. Aklyň bolsa atam öýlendir meni. Kvatit nemagu bolsun terpeniya. Kut kırgız, kut kazak, haydiyo duminiya. Öýlendirmeden uwaşaýy Armeniya. Aklyň bolsa atam öýlendir meni. Öýlermesen uwaşaýy Armeniya. Aklyň bolsa atam öýlendir meni. Haman izma bargyn tapmasaň bäri. Ayal bir getireli alarys ari. Gylbaýdaga barsaň tanayar bari. Paktaçydan bolsa da öýlendir meni. Gylbaýdaga barsaň tanayar bari. Paktaçydan bolsa da öýlendir meni. Kamantera dorga çykyn jeňele. Omar çaky ýaşaýandyr jeňle. Ortalap aşaýsaň waraşyl iline. Ak meydanyň şyhy bolsa da öýlenir meni. Ortalap aşaýsaň waraşylyň iline. Ak meydanyň şyhy bolsa da öýlenir meni. Mundunyň tekisiniň biline. Derewil tertäze güýjüň iline. Belet bolsaň halat kanal ýoluna. Gylbaýda 14 dime öýlendir meni. Belet bolsaň halat kanal ýoluna. Gylbaýda 14 dime öýlendir meni. Torasyň taparsyň taşlyk hatawy. Karlyma kıskılan oyda hepde yatarsyň. Mujut bekirkiden özbek taparsyň. Orus dime atamjan öýlendir meni. Mujut bekirkiden özbek taparsyň. Orus dime atamjan öýlendir meni. Aklyň bolsa atam öýlendir meni.